Hormatly watandaşlar, men sizin yeni men sizin yeni yine men sizin bilen Murat Kurban. Ramazan ayınız kutlu bolsun. Bar edin niyetleriniz, bar soran Allah'dan soruğunu hemme sizin islerleriniz Allah'tan Hudaýjan işidip size kömek etsin. Biz şuň Türkmenistanyň prezidenti kim ve şoň wezipeti näme diýip şu bölümde seyredip geçelim. Şol 6-njy bölüm, ýani Türkmenistanyň döwlet gurulşy uğrundaky men gepleşiklerimden. Sebäbi men köp jaňlar alýan, köp soralar alýan adamlardan mana da gaýrat edip şu Türkmenistanyň döwlet gurulşyny bize düşündirip berdi. Türkmen halky şonuň içinde özünün näme roluny oýnaýar we näme bilýär, näme meseleler çözmeli. Bu bizim halkymız öz roluny bilenok we öz haklaryny dogry bilenok. Şonuň üçin men şu gepleşikleri 30-njy maýa çelli, ýani 1-nji maýa çelli bagşlan 30-njy aprel çelli geçirin. Her gepleşigimde men bir ýani hökümetiň, bizim döwletimiziň bir şahyny ýa bir bölegini size düşündirem. Şu gepleşigimde men ýani dowam edýän Türkmenistanyň prezidenti kim we onuň borjy näme? Biz ýene gaýdyp geleli şol Türkmenistanyň prezidentine. Indi men öň aýdyp gelýärdim Türkmenistanyň prezidenti ýani Niýazow Saparmurat Sapartelkatly bizi ýani öz-özüni prezident edip saýlap ugurlady şu wezipeni. Ondan soň ýani 2006-njy ýylda özüne Hudaý diýip görediren adam öldü. Beýlik adamlar ýaly öldü. Ve on derewine ine şu BİK'nın özünü saýlap falsifikasiýa edip Berdimuhamedow geldi. Şondan soň hemme ýani geçirilýän saýlawlary utun bolup 99% utun bolup bu falsifikasiýa edip alyp gelýär. Siz 28-nji martda gördüňiz şu ýani 70-nji maddany Indetirýäde konstitusiýanyň 70-nji maddasyny bozup özü ýerine ýetirýän häkimetiň ýolbaşçysy bolup şu wagtda BİK'nın ýagdaýda ýani halk maslahatynyň içinden agzasy bolup galdy 28-nji martda özem giýje şonu gizliň hiç kime görkezmän 110-njy dalaş edip özüni goşup ertesi hemme dünýäye ýaradyp ýani kabinet ministrinde muny Gulşat Mamedowa gutlap siz Türkmenistanyň agzasy boldyňyz diýip ýani 100% adamlar saýlat diýip ýani bir topar dünýäni aldy. Ne şu kedapçylygy şular ikisi edip gelýär. Muň gapdaryna ýürütor komanda we bandit topary Jadan we Hran. Indi şu bandit topary ýani Amanowa miýip başlady. Beýleki de adamlar giýip başlady. Indi bu adam 28-nji martda birinji BİK'nçylyk edýär şu ýylyň hasabyna. Öňe edip gelýär ýöne indi uly konstitusiýanyň esasy böleginiň ýani esasy maddasyny bu bozýar. Ondan başga ine 14-nji aprelde yine bir ay geçmeyke ýani 20 gün geçmeyke şu adam men şu adam diýjek ki muňa prezident diýip bolanok sebäp hiç taýda hormat goýanok ne bizim konstitusiýamyzda ne bizim döwletimizde ne bizim halkymyzda. Şu adam özüne Berdimuhamedow özüne prezident diýdirýän adam şu 14-nji aprelde bir kanun ýagdaýda halk maslahatyny geçirdiýär. Şu ilkinji halk maslahatyny şun haky yok ýolbaşçylyk geçirmäne. Sebäbi bu ýerine ýetiriji hökümet. Şu ýerde mejlisin başlygy we Gulşat Mamedow. Şol alyp barmaly. Yok oňa ýol bermän, gorkup şolady. Ýani şular bir zat edämedin diýip özü geçirip, özü ýani halk maslahaty öňünden taýýar bolup, öňünden hemmeleri ýaýradyp, öňünden hemmeleri ýani bir-birden yumuş buyurup şul özüni halk maslahatynyň ýolbaşçy diýip saýlady. Ol ýadyňyzda barmy? 91-nji we 92-nji ýylda iki gerek Türkmenistanyň birinji prezidenti özüne Hudaý diýen soň Saparmurat Niýazow özüni ýeke tak kandidat edip saýlan adam. Ýadyňyzda barmy? Ne şol ýaly skema etdi. 14-nji aprelde öz ýolbaşçylyk hökmüne ýani ýygyna galyp bardy, özüni gizliň sora goýup özüni ýolbaşy etdi. Görýärmi?
alternatif kandidat yoktu. Sebebi şu yerde alternatif kandidatlar olmadı. Yani 30-40 adam şol saylanan adamlardan her kim öz kandidatını berip yani ömrünü gizliyin on bir şertleri var. Onu tüykürdü. Konstitusiya tüykürdü. Türkmen halkına tüykürdü. Bütün dünya tüyküp geliyor. Sebebi bu bir bandit, kezzap, korrupsiyoner ve cinayetçi. Ine şu royal cinayeti işleri edip geliyor. Bunu hükmansı hatta tutsak edip biz ayırmalı. Bunu tutsak etmesek, bu cinayeti işleri bundan meter olup gider. Ine ünsverin yani kıyıska vakti hayadır ay yağdadım. Ine men kezzaplıktan, ine men biheppeçilikten, men kanun bolup cinayetçilikten doydum inni. Men öz cinayeti işimi halk maslahatına geçiriverecek. Indi şöyle başka bir cinayetçi öz oğlum Serdar Berdimuhamedov koyacak. Ine şol cinayetçi intek doymadı cinayetin. Ine şu prezident bor deyip bulur Türkmenistan devletini bir öz huzguz kerhanasına övdüler. Bizim hiç şeyle adalatlık devlette yok, adalatlığımız yok, hiç tat yok. Sonu olmadı. Ine kimden biri aytsa ine murada gowulaşa bulum ömürlük değil. Bul ömürlük değil. Onun oğlu ömürlük değil. Onun ahtığı Kerim ömürlük değil. Yönüşler iyidirler giderler. Sebebi bulur zahvat etti. Bizim devletimiz. Ine şunun için men size şu atları düşündürüp gelýän. Ine şu yerde Berdimuhamedov ine diýeli şu adam Türkmenistan prezidenti. Mun borcu näme? Mun borcu gece gündüz işläp ýerine ýetiriş hökümet bolan soň, şoň ýolbaşçy bolan soň, ýani pudoklama ministrleri ya departamentlaryň ýolbaşçylary bilen gece gündüz ylgap, zikeşleri, kanalları, o hojalygy, ýani Nevit gazy, ýeňil tekstil pudoklaryny beýleki de pudoklary ýani galdyryp gece gündüz ylgap çögüt gördümeli. Aydyp ýani telewizionyna goşgy ýazyp, kitap ýazyp o zatlara on wagty bolmaly. Ýöne gynansak da öz borcu ýetirmän, öz kip plany boýunça gidip bizim halkymyz üstünden gülüp tüýkürip, konstitusiýany tüýkürip gelýän bir haramzada. Ene Türkmenistanyň şuňky prezidenti. Näçe men şunu diýen, teredin. Siýasaty dol ýatyrdy. Bütün dünya maskara boldy. 14 sentýabrda eden zatlary, mysal üçin bir konsul ya onuň işgäri olar boşu şuraya ýygnap gelende, şoň garşynda jyn, ýani jyn keşfinde diktator otursa da şu töller diýmeli. Olar şo ýerde. Ol bir diplomatik, ýani salam bermek diýmek. Ol bir seni tasdiklamak diýmek däl, bütün dünýäde ine seni hormatlanýan ýok. Düýünden. Muny bütün dünýäde hormatlanmaýarlar, muny hiç ýere çağırmaýarlar. Muny hormat goýup myhmançylyga çağırmaýarlar. Ine mysal üçin siz owada ýetmiyorsunuz. Ya öz ýani şäheringizde size hormat goýup bir öýüne çağırýarlar. Ne şu hormat goýmak diýmek. Ine şu bizim döwletimiziň ýolbaşçylygyny hiç kim hormat goýup hiç ýere çağırmaýar. Näme şunu çağırmak utanç, muny surata düşämek, Hudaý saklasyn, bütün dünýä seni onsoň ýani üstünden düşüp maskara diýen mass medialar. Şoň üçin bu bir maskara bar. Ine şu adam özüne Berdimuhamedov atly, özüne prezident, özüne milli lider diýip ýören bir haramzada, cinayetçi, Türkmenistanyň iň bir ağır cinayetçisi Berdimuhamedov. Tanşol. Indi bu adam siýasaty ýatyrdy. Polny. Mun Siriýana aňarda dursun Türkmen döwleti Siriýany ýok. Türkmen döwleti Siriýanmasa Türkmen halkam Siriýany ýok. Ananmadan İslam ýerine baryp men Türkmenistany diýip üstüňizden gurulýar. Ine ykdysadyýaty ýatyrdy. Oçutlar, nowatlar, çörek ýok, adamlar kartoçkaly, adamlar öz aýlygyna ýaşap bilen oklar. O diýmek Türkmenistan bankrot diýmek. 80% bolan iştirdik. O diýmek näme? O diýmek Türkmenistan öz-özüni dolandyryp ýürmek. Diňe baýlagyny satyp dolandyraýmasa, olam dolandyryp bilen ok. Diýmek baýlagyň nyrky, ýani tebi baýlyklaryň nyrklary gaty pes bolsa, onam satyp bilen ok. Ine bir kommersan, korrupsiýoner, paraxor, kezzap, cinayetçi Berdimuhamedov.
Inni hiç şart kalmadı. Şun bir cinayet hükmünü kanun bozan zatları kalmadı. Hemmeye de kanun bot çıktı. Bir kanun görkezmeler, maşinler qara bolmaly, ayarlar prawa almalylar, yeni bir zat plan etmeliler, täze bir çıkaran zatlary inni köne maşinni açıqwada girmeliler, mara girmeliler ya çarjy girmeliler. Ol akly ýok edenim. Adamlaryň täze maşin almany ýagdaýy ýok. On akly var. Ol bizim halkymyz hata eder. Bu günne iyiden turup akşama çelli kanunlar bozup gelýär. Dil görkezmesi bilen, öz el görkezmesi bilen, ýa hat görkezmesi bilen, öz şirket görkezmesi bilen bozup gelýär. Şu bir günne şunu tutup alsaň akşama çelli şunu eden günün dowamyny eden işler bolsa, şunu eýem 10 ýyl basyp bolýar. Şunu ýa bu gutoran jenayetçi. Geraýyn akly çaşkynlykdyr. Bu hemme zady kontrol edýär. Ýani ýanyna hopsuzlyk genişiniň ýolbaşy hökmünde ýanyna amany goýýar. Amany bir ýar bir adam. Ol bir nejiti. Şu adama ýani daýanyp gysýa bulam ýani öz garnaşlaryny bolan, Bermuhamedowyň garnaşlary bolan ýani Anaýew we Çakyýew gysýa. Ine şu 3 tane adam şu rejime hakyky saklayan adamlar. Şonuň puduklary bilen. Ine şu sistema şundan ibaret. Inni şu adam Bermuhamedow diýilen adam Türkmenistanyň prezidenti hakyky bolan ýagdaýynda adamlara kömek etmeli, adamlaryň sosial ýagdaýyny kömek etmeli ýani. Egerde olaň pensiýasy $10-20 bolsa, şunu galdyrmaly, şular şu alan pensiýa pasobiýalaryny ýaşap bilen bolmaly. Ýani magazynlarda haritler, azyr haritler ýani hemme üçünçülüğü doğru bolmaly. Ine şu borcu şol. Ine şu borcuny biz talap etmeli. Şu borçlar ýerine ýetirmeli, bu näme diýär? Daşarykdan adam gelmeliler. Şirketler yapmaly. Ýani deport diýär. Migrasiýon gullugy açyp bulary ýani bütün üstüne käýäp Türkmen halky gaçyp gidämedin diýip saklan diýip ýani bu şirketleri yaptyryp bulary ýani deport diýär. O dünýäde ýok. Öz vatanında, öz ýolunda deport almak. Onlar diýär şunu näçe köp öwrensem, şunu akly çaşana hiç, şunu psih balnitsadan däl, psihik taýdan guturan adam diýip hata etmeli. Sebäbi bu aýdýan zatlar, edýän zatlar bir akla sygjak däl. 14-de seredin çykyşynda demokratiýa, ine bize hökman gerek, şu demokratiýanyň görnüşi diýip şu sözleri ulanyp özü şu ýerde 3 ödep ýani 3 ödep kanun boldy. 73-nji madda 87-nji madda we şu halk maslahatyny alyp barmaly adam alyp bardy. O proseduran boldy. Olum şu kanunlaryň bir görnüşi. Ine şu ýaly bizim Türkmenistanyň şuňky prezident diýip adlandyrýan Berdimuhamedow. Şonuň üçin hormatly vatandaşlar, şu adam saylanmadyk. Özün saylan, Türkmenistanyň siýasatyny dogry ýatyran, ykdysadyýatyny dogry ýatyran, sosial tarapyny dogry ýatyran diýmek, sosial diýmek, hal maddi taýdan Türkmenistanyň halkynyň hal ýagdaýyny ýatyran adam. Şu adam jenayetçi, bandit. Men näme bandit diýen? Ünferim. Haçanla siz bir ýerde çykyş etseňiz, ýa bir ýerde ýani şuňa garşy bir zat diýseňiz, ýa-da öz haklaryňy alsaňyz, şu ýa görkezme berýär, ýani milli howpsuzlyk ministrligi, polisler, beýlekler üstüňe ýani giýene ýalçylyp maşgalaňa gynap seni ýani maşgalaňy gynýar. Eger ünferseňiz Hollywood filmlerini seyredin. Şu yerde bir mafya karşı sen görüşten ya bir zat etsen, seni ýani sıbyp ýetişden maşgalaňy zalojny alýar da maşgalaňy david edip sen agyny ýumdurýar. Edil şu skema. Ine şoň üçin men şoňa bandit mafya diýen. Sebäbi edil bunyň işleş ýürüşleri şunu ýaly. Egerde bir aktivist ya biri hakykaty aýdyp başlasa, ona tohumny ýalar. Ýani işinden aýrýarlar, enatalaryny gyryp başlaýarlar. Ýani kanunlar bolup akydyp otylar, MHM'e gidip urup gelýärler bulary. Ine bu banditizm dämi? Bu kanun bolup banditizm döwlet tarapyndan
prezident tarafından talep edilen banditizm. Ine şonun için Türkmenistan'ın prezidenti cinayetçi Berdimuhamedov günle kanun bozayan adam. Konstitutsiyany depelep, yamap, söküp, soňam ýanky yamandan soňam üstüne tans edip, tüýkürip hemme zat edýän adam. Ine şu ýaly jinayetçi Berdimuhamedov. Şonuň üçin beýik türkmen halky biz gaty çat ýagdaýda aýak almazda şu jinayetçini we şu tohumy türmäge salmaly. Şo ýerde şuly adwokat berip, ýanky gazetlerin üstüne kanun mesatyna şu jinayet çekmeli. Bular Türkmenistan'ı näme etdiler? Şu Berdimuhamedov prezident Türkmenistan'ı öz tohumuna zahmat edip otylar. Bular inni öňe ýanky fizik taýdan ýegenleri, garyndaşlary etjegini edip getýär da inni ofisial taýdan şular zahmat edip parçalap barýar. Meni umum aýdyp gelýärdim şuny. Ine 20 maýa çeldi görürsiňiz 2-3 tane bizim ýanky sakkally ak ýöne kellesine aň gelmedip ýaşurlar gyýryp durur. Paça bolmaly. Ya ýene orada bir şu zatlar aýdyp bizi bütün dünýäde ýene de maskara ederler. Ine şu ýaly Türkmenistanyň prezidenti ýerine ýetirji hökümetiň ýolbaşçysy jinayetçi, bandit, mafia, kezzap Berdimuhamedov. Indi muňa adama galmady bir erwet atlardan goýmak sebäbi her adamyň arkasynda suwutnamalar bar. Şu ýaly biz döwletde ýaşap ýörüp, indi şonuň üçin bizde hiç zat gowulaşan dine erwetleşýär. Mundan meter siz şu adamdan näme garaşýaňyz? Bu bir bandit, kezzap, korrupsiýonер, jinayetçi. Şu ağlap ayağına yıkılsam siz kinoları oynayan ne? Banditlerin ayaklarına yıkılsam seni at ya. Ya ölür ya. Ne şu yani. Siz ağlap ayağına yıkılayın. Yollar ama açmaz pasportlar ama nimetmez. Sebebi bu kezzap, bandit. Bu dine güýje düşünýän adam. Başkalar düşünen yoksa öz güýjüni oynaya, karşına güýç gelmedi düşünen yok. Ine şonuň üçin beýik türkmen halkyn biz güýç bolup, halkyň güýjüniň öňünde durjak zat ýokdur. Biz güýç bolup, halk bolup galyp şu adamy ýerine goýmaly we öz azatlygyny almaly. Türkmenistanyna adalatlyk höküm türäýär etmeli. Indi şu ýerde bir käbir soru berýär maňa Murad aga. Ine kim bolsa şo bolsun prezident şunu aýrsak bolýar diýip. Ine şul ýanky şularyň berýän sorawalyny, şularyň berýän ýanky maslahatyny men düşünürüm size. Birinciden şunu aýyrmak gaty dogry. Sebäbi bu adam Türkmenistany we türkmen halkyny diňe çukur etdi. İkinci, kim bolsa şo bolsun ol näde dogry mesele. Kim bolsa şo bolsun ýöne ukyply bolsun we azat adam bolsun. Ine bu dogry. Ýanky şu ýaly sora ýa şu ýaly maslahat bermek bu dogry. Men näme üçin düşünýär? Sebäbi biz şunu aýryp sistemany çalışmasak, demokratiýa geçmedek ýene täze diktator dörer. Şonuň üçin biz şunu çalışmaly. Kim bolsun näme? Biz saýlamaly kimi? Ýöne şol kim bolsun diýeni saýlanan adam bolmaly we täze sistemada, täze demokratik sistemada saýlanan adam we şol adam ukyply, azatlykda ýaşap gören we azatlygy, öz azatlygyny adama bermeli we halkyň azatlygyny hiç kime elletmez adam saýlamaly. Ine onu halk saýlar. Kim saýlasa şonu saýlasyn, ýöne şu ýaly ýanky karakteristikaly adam saýlasyn. Häsiýetli, şu ýaly ukyply adam saýlasyn. Ine şul mesele biz şu ýaly seretmeli. Şonuň üçin şul gelenejemede diýen kim bolsa şo bolsun näme? Kim bolsa şo bolsun, ýöne ukyply bolsun we adatlygymyzy gowrap bilýän adam bolsun we adalatly bolsun. Türkmenistan östürüp bilýän bolsun. Ine şu soraga men ya şu teklife şu ýaly ýanky detallaryny berýän gaýdyp bir diýenmede şunu ýalňyşmaly. Indi Türkmen prezidentine gaýdyp geleli bu näme etdi Türkmen halkyna? Türkmen halkyna 30 ýyldan bäri şu prezidentler hiç tat etmedi. Allap gaz suw beren boldy, soň ýene aldy. Ýanky Irakda şu prezident Türkmenistanyň häzirki prezidenti Berdimuhamedov özüni milli lider diýen bir jinayetçi näme etdi? Hiç tat. Bu dine aydınlar aydıp hem halkı
ýa-ni şoňa el çapdyryp özüni huda etdirjek bolup şoň urundy. Bizim halkymyza ya zawod fabrika gurup, halka gerek ya zawod fabrika gurup bizim halkymyza iş berdi. Ya bizim halkymyza adatlyk berip, bilimler berip bizim jemgyýetimizi ösürdi. Ýok. Bu aslında da bu anında da ýok zatlar. Näçe? Halk össe, özü idiot durak, halk össe mundan akylly bolup, muny bir güne aýdyrajagyny bilýär. Şonuň üçin bu daşynyň adam getirden ok, şonuň üçin bu serketler ýapýar. Şonuň üçin bu bilimler beren ok, şonuň üçin bizim halkymyz mecbur ýagdaýda Türkmenistanyň 60% halky daşa ýurda gidip işçi migrant bolup, gul hökmüne şo ýerde ýaşap geçmeli bolýar. Öz bakly durmuşyny gyrada goýup, öz gulçuluk durmuşyny alyp mecbur bolup şonu getipdir. Ine şu ýaly, ine şu Türkmenistana eden ýaxşylygy. Ne medisinany muhtetdi, medisina iň çökün ýagdaýynda we dine el ýeterlik däl ýagdaýynda. Ne bizim sosial tarapyny maddi ýagdaýda hal tarapyny gowlaşdyrdy. Ýok, hökümetden kömek uly ýok. Biz öz günümüzi zordan görýär. Bu ýalat bolmaly dünýäde. Ýok, dine Türkmenistanda bar. Senin gomşu döwletde Özbegistan, Kazakistan, Azerbaycan bu ýalat ýokdur. Kynçylyk bar. Ýöne bu ýaly giden kynçylyk ýok. Bu näçe bizim gözümüzi ýumdurýar. İnternet ýapyp, medeniýetden senzurasyny goýup, daş töweremizde demirden diýwar goýup, bizim gözümüzi, aňymyzy, aklymyzy dol ýapdyrýar. Ine şoň üçin şu yapan wagtynda gulçuluğa salmak has amsat bolýar. Ine şoň esasy eden işleri. Mundan başga bu parholu edip, soňky wagtlar pul oglap bütün Türkmenistany batyrdy, bar pullaryny ýygnap oglap daşyna çykardy. Ine şu ýaly şoň üçin Türkmenistanda biznes hem ýörenok, şoň üçin adamlar Türkmenistana açan potrotuny ýa kiçik kerhanyny ýürüdip bilen ok. Sebäbi bu terörist gullukları MHM ýagyp sen ýan kelleňi alyp bilsen, maddi taýdan sen ýygnap alyp, sen bankrot edip, senden hemme puluny alýar. Ine şu ýaly bolupdy. Ne Türkmenistanyň prezidentiniň eden işleri. Şun etmeli işleri, giýjewni işler bizim maddi ýagdaýymyzy, biz ýatanmyza pikir edip, bizi galdyryp, adatlygymyzy gorap, garanty bolup konstitusiýanyň bizim Türkmenistanyň adalatlygy ýürüdip, Türkmen döwletini bütün dünýäde awrany artdyrmak, ine şu işi etme tiýesine ýankaýdan artdyrmak etdi. Indi adamlar, men bir daha aýtjak bolýan size. Ine seredin, Berdimuhammedow häzirki ýagdaýda kanun bozupdy. Näçip edýär muny? Bu gaty gorkýar we gaty gyssanýar. Näçip gorkýar? Halkyň inni öňküýanlaryny bilýär. Häzir islen welaýatyny bar, islen etragyna iki adam üçde eýýär. Şu tezdaw adamy näme işden aýyp bolýar we biz inni bakly durmuşa näme geçmeli diýip Türkmen döwletiniň durmuşyny pikir edip şonu pikir alýar. Bu bir ören gowlaryň alamaty. Men sizin hemmäňize şonu maslahat berýän. Biriniz bilen gürleşiň, birinize Türkmenistanyň geljegi boýunça gurrunlar berende biriniz bilen paýlaşyň. Inni bir daha düşünin. Inni biz anımızda diktaturdan çıkıp başladık. Inni fiziki ýagdaýda biz çıkıp oturýarys. Ýuwaş-ýuwaşdan. Biz çıkart hökman. Şoň üçin siz anınızda birinji aýrmaly. Onuň üçin siz birek bilen gürleşmeli. Ine şu bolmadyk ýagdaýyna biz näme ösmeli? Men ine prezident bolsam, men näme östürmeli halky, welaýaty, etrafy. Özüňiz şoň ýerine goýup, özüňiz pikir edip, özüňiz şoň näme derdiňiz diýip, öz-özüňize jogap berip biz kelýämiz açyk. Ýalňyşlygyňyz delili ýok. Ýöne siz jemgyýetiň içine girip, siz Türkmenistan döwletiniň bir bölegi bolup durýarsyňyz. Şonu etseňiz. Ine men sizden haýyş edýän. Indi bu näçe gorkýar diýenim, şu kanun ýollaryny bozup, gaty çat ýagdaýda ogluny prezidente getirip öýden meclisi eline almasa, elinden gidip otyr hemmeler. Ine şondan gorkuşyny edýär şunu. Ine şonuň üçin biz bilip goýmaly şunu. Näçip etraplarda, welaýatlarda hekimleri,
Göktepe, Bağvarap tarapdan, Gutlu, Gıpçak taraplardan goýýar. Sen gorkuk goýýar. Yerini kontrol etmese, bul halkın galjak botturuny görüpdir. Halkın üýtgäni görüpdir. Öň muzika çalyp ýa halkın üstüne gülüp gezýän elini şeýle ugşadyp gören adam inni gözlerine seýdin halkın öňüne çykdyp gorkýar. Duwtarçyly 14-üne görene duwtarçylyň çalşyny beğenip öz-özüne öwen bolýar. Sebäbi hiç tat ýok öwrýärdi. Muny öwýänam ýok. Oy aýdymçylar ol ýanky erti täze prezident bolsa oňaýdarlar olaryň diýen zatlaryny gulak atmalylar. Halky gulak atmaly. Halkyň içinde bolýan zatlar. Ine ol hakykat. Şonuň üçin hormatly adamlar, biz öz işlerimizi güýçlendirmeli. Türkmenistanyň prezidenti bizden gaty gorkýar. Biz hiç tada bundan garaşmaly. Biz özümüz öz elimize almaly. Biz ýollara açmaly. Biz pasportlara özümüz talap etmeli. Biz diňe öňürtmeli. Biz içine giýirilsek, içinde haklarını talap etmeli. Ine şeýdik etmeli. Onu bul iýine çekiler. Hiç hili güýji, hiç hili ýagdaýda muny gorap bilmeýän. Ine men aýdyşym ýaly şol Berdimuhammedow eger fizik taýdan dil görkezmede Türkmenistan basyp alan bolsa inni ýanky ýuridiski ýagdaýda Türkmenistan basyp alýar. Ýöne näçe wezipe alaýsyn? Halk galanna şol alan wezipelerini bir günde süpürýär, halkyň işi de şuny. Konstitusiýany çalışmak, wezipeleri ýatyrmak, prezidenti ýatyrmak, ýanky mejlisi ýatyrmak, atstavka bolup halkyň işi. Halk galan ýagdaýynda şuny ýatyryp, täze geçirip, täzeden ýanky döwletiň guruş şartlaryny täzeden gurnar. Ol problema däl. Onuň üçin ýüregiňizde alyp durmaňyzda gaýtyp ýadyňyzda bolsa sportsmenler bir şaplyk ise mundan metre ýanky öýüne gelip mundan metre görüşüp başlaýar. Ine şonu etmeli. Ine şol ýaly biz gitmeli. Sebäbi bizim öňümizde kim? Kezzap, jinayatçy, kanun dini bozýan. Hemme döwletimizi eline aljak bolup, ugurlajak bolup durun. Bir bandit. Şunu biz galyp her kim bir kiçik adam edip şunu bir güýjümizi görkezsek, gaçyk diýär şu adam. Özü gorkak. Ine gorkak bolan şu metodlar bolanýar. Gorkakda bolan bolsa emgemeni günne gysmady. Ol Amanov diýen bir kezzap günne iýiden akşama çyl gysmady. Şonuň üçin biz bir daha düşünmeli. Biz şu betbalçylykdan çykmakda bir bilen bileşmeli. Biz şu söwüşde beýik türkmen watançylyk söwüşini ýagy içinden dören ýagyny ýeňmek üçin ýene birleşmeli. Bul beýik watançylyk söwüşi gidip dur 30 ýyldan beri. Bizim doğum garnaşymyz özüň seýret görün. Soňky 30 ýylda näçe adam öldü? Öz ýaşyna ýetip ölenler var we öz ýaşyna ýetmän ölenler var. Ýetmän ölenler köpdür ýetip ölenlerden. Seňiň özüňiz hasaplap görün öz garnaşyma näçe öldü. Onu bilirsiňiz. Gidlin beýik watançylyk uruşy gidip dur. Bunu gidlin bize garşy görüşýär. Bizim beýik watançylyk uruşymyz inni başlady. Inni başlady şol bir kaýlykda başlady. Inni biz görüşüp başladyk. Eýýän bu gorkap başlady. Eýýän bu kanunlary gatşalt ýagdaýda bozup, ýanky gatşalt ýagdaýda şuny türkmen halky jinayatçy bolup, ýanky alyp türme basmady ýaly basypdy. Gorkujugyna. Şonuň üçin biz bundan hiç wagtdan gorkmalyar. Biz şunu jogaby çağırmaly. Biz şunu jinayatçyny hökümet uğratda tutsap etmeli. Bu jinayatçy adam. Inni ýene bir soru boldy. İlçixanalar we konsulluklar näçe şol ýaly iş edýärler, näçe bizim pasportlar berendok diýip maňa biri jana sorady. Men şunu ýa-ni öz çykyşymda düşündiren diýmän. Biz haçanda şolara garşy görüşenimizde ol gowlar. Ýöne on köki bular däldir. Sebäbi ýokardan bu kontrola saklap dur. Inanmarsaňyz häzir pul ýok. Ýanky student olanlara $50 köp geçirmän diýip gyýryp ýatyr. Başarsanız yapın. Biz oraya iyi veremdok deyip kıyıp yatır. Şol reali hemme küçük zatlar kontrol eden adam. Üstü geyişine seyredin. Hemme daha yani snitiçki diyiş yani. Hemme daha da ünit veriyor küçük detallara. Yöne bul taktik taýdan güýçlü stratejik taýdan gaty nol. Sebäbi ne kuşta oynamany bilýär, ne keskitlap bilýär, ýüdadım, küzadım öňüne. Şonuň üçin bu kiçik bir 3-4 adamda güýçlüdür.
Ýöne halk alıp çalt ýörep başlasa şol 3-4 adımda ýetişmeýärim şunu. Ýa aňarsyn kesgitlep bolany. Kesgitlep bilen ine şondan. Şonuň üçin biz şoňa garşy gaty düýpli hilemiz ýokary bolan tehnikalar ulan görüşmeli. Şonuň üçin birinji informasiýon söwüşi dowam etmeli. Biz hemme videolary, opozisiýonерlary, aktivistleriň videolaryny ýaratmaly bar ýerde. Türkmenistany biz imodan doldurmaly içini. Biz bundan başga hemmeňize haýyş edýän ine häzir şu videoň aşagynda listowkalar bolar. Nerede ýaşasaňyz, Fransa, Germaniýa, Angliýa, Türkiýa, Amerika, Indiýa, Ýaponiýa şonu peçat ediňde, şonu ýanky merkezdirek ýerde asyň şonu video ýa suraty çekinde bize iýerin. Biz şonu bütün dünýä görkezýäris. Bütün dünýä görsün, hemme ýerdäki ýaşaýan türkmenler şoňa garşydygyny. Biz şo video challenge'lar edip Biden'a, Macron'a, Merkel'e, ona hem ýere uğratır. Onu bu Türkmen halkyna gaty ruhun galdyraýan gaty güç bolar. Ine sizden haýyş. Şu videoň aşagynda chat bolar, şoňa bassaňyz, şoňa girersiňiz, şo ýerde bar listowkalarymyz durur. Şondan isleýän, göwnüňiz isleýäninizi alyň-da, ýanky peçat edip akşam ýa gündüz baranynda ýermeňde şäheriniňizde merkez raýonuna şonu video düşürüňde gürlemen, özüňiz görkezmen, ýanky daşduguranyňyzdaky zadyny görkeziňde video düşürüňde bileýi berin. Şondan ul video challenge'lar edip bütün dünýä ýaralar. Başga bizim jogabymyz Berdimuhammedowa şu kanun bolan 73 we 87-nji maddaň kanun bozandygyna bizim jogabymyz. İkinci jogap, biz dolary durdurmaly. Minimalny $50 iki adamlyk şondan geçirmeň. Näme guruluşyk biznesiň bolsa, guruluşyk bolsa, berginiň algyny bolsa süýşüň 3-4 ay. Dursun. Şu adam Türkmenistanyň sosial ýagdaýyny götürüp durmaly we Türkmenistanyň içiniň ykdysadyny götürmeli. Biz haçany dolar geçirsek, biz rejim geçirsek, biz rejim gowlanmaly bolýar. Biz şunu etmeli. Şonuň üçin biz ikinci aksamız şu bolmaly, dolar. Şu öňkü ýaly gidýär, bizi güýçlendirýär. Ve ýene de gaýdyp gelýän üçünji, şu hemme çykyşlar Türkmenistanyny hemme adam görýärli mümkinçilik döretmeli. Näme döredýär, näme ýollar bilen edýär, her adam özüçe pikirlenmeli. Her adam içinde daşyna şul jenaýatçy, kanun bozucu, paraxor, kezzap Berdimuhammedowa garşy öz kiçik erdimini etmeli. Türkmenistanyň içindekiler hiç hadedilen ýokmy? Sadakalarda, ýatlarda, toýlarda, duşanyňyzda, işde, astanow hemme ýerde şunu gürlen. Häzir şu üýtgeýä beýýär, ýanky öz psihik taýdan nokotdan geçdik, indi biz gorkamda. Indi biz güýçlükli botyz her günden. Her günden başlap biz güýçlükli botyz. Bolly, indi dine tehnika saldy. Öň moral taýdan biz pesip ýanky pikirmizde de ýokdy. Indi hemmelerin pikirini Türkmenistanyň içinde her ikinci adamyň pikirini şon. Ýa beýlik adamy gurun etdiýär. Ýanky geljek bir aýyň içinde hemmelerin din aklyna şo bol, şunu näle aýyp bolýar. Näle etmeli? Ine ol diýmek eýýäm halk galmana taýýar diýdi. Ol bir günde boljak narsa. Şonuň üçin biz videolary, suratlary, listowkalar Türkmenistanyň içine ýagdyrmaly. Ýagdyp durmaly. Listowkalar günne täze çykýandyr. Şonuň üçin ol durmak ýokdur içinde. İçinde Türkmenistanyň daşynda. Ine men size bir mysal aýdaýyn. Türkmenistanyň içinde bizim bir watandaşymyz musora listowka atýar. Ine şoň ýanky premierini şoň ýanky eden işini beýlik welaýatlar etip başlady. Indi polisler musuryň ýanyna dejurmat durlar. Utanma. Şonuň üçin o ortalar diýendir. Musor ahrynaýat musor. Ine şoňa bizim aktivistimiz şol etdirdi. Görýärmi? Bir adam. Ine şu ýaly her kim oturup pikir etmeli. Näil şertde biz şoňa eltip bilýär. Biz esasy güýçlerini, Berdimuhammedowyň esasy güýçlerini MHM, prokuratura, kadet, polis bulary her tarapa akıtmeli. Bular yetişmeliler. Bular düşünmeli. Indi Türkmen halkaly bilen şu tarapyna geçmesek, Türkmen halkynyň tarapyna geçmesek bolmaýar. Şoň üçin biz hereketler etmeli. Şunun bilen men öz gysgaçyk
yani çıkışımı toryan. Häzir men aýratyn bir video yaparım, açyk efirde sizin diňe soragyňyza jogap bererim. Ine şol videom men şol seriýa videolarym Türkmenistanyň gurulşy boýunça şoň üçin şu ýerde men jogap bermem ýöne ine bir taýda galman men ikinji videomy yaparym. Şo ýerde sizin diňe soragyňyza jogap berim açyk efirde. Hormatly adamlar, gün-günden Türkmenistan halky güýçlükde bolýar. Gün-günden türkmenler ýa-ni ruhlary, mertebesi artyp bolýar. Biz bir beýik halk. Biz bir sany tohum, bir sany bir kezzap, gorkak, özüne görmeýän jinaýatçyň öňünde biz gorkmalar. Goý bizden gorksun. Eýýän bu bizden gaty gorkýar. Şoň üçin beýik türkmen halkym, diňe sag bolun.